Ondan soňra-da erkek erkegi ogşamaklyk we zenana zenanany ogşamaklyk. Küllen, gat'y suratynda erkek adam erkek adamyň ýaňagyndan we zenana zenanaň ýaňagyndan ogşamaklyk musulmanyň ullakan günäkärçilik. Muňa bir hiç ondan ejaza ýok ýaly. Her kim bolsun. Elbetde eneň elinden, ataň elinden, kakaň elinden, bir ýaşuly zenana, hormatly zenanalaň elinden şu bir biriň elinden ogşamaklyga bar şu bar musulman dogan muňa gönjaýyş bar. Muny şerigat ejaza beripdir. Emma mundan ezafa Asly näme şu salamlaşmaly bes. Şundan aňyrda başda bar hem salam bermeklik sünnet, elleşmeklik de näme? Mustahap. Elinden käde-käde bir muhabbet gerekli ussadyň bolsun, seferden gelipdirsiň. Gyzyň öňünden çykýa, muhabbet gerekli maňlaýyndan ogşamaklyga, ýa elinden ogşamaklyga, ýa şoňa meňzeş bar hem suratlara musulman dogan ejaza bar. Emma ondan galan suratlar ki şu günki gün gynansakda biziň aramyzda bar, şuny näme etdirler, şuny aýyrmaklyk gerek musulman dogan. Olam näme bi awal şoň awşyşylyp beren bolsa, şoparym saňa diýsem baraky bir ýagdaýlar tapylypdyr, öwrenişipdir. Olam aňyrdan gelen adam gelýär-de şeýdämi, şony etjek bolup durka musulman dogan öwünçäk öwüne geçirseň-ä beter gowy. Ýok, beter gyň görjekmi, munda ol edipdir, hop geler oturar. Hawa mana, onsoň oturyşarsyňyz, çaý-suwuň başynda şu meseläni açyklap şeýle-şeýle we-de falany biz şuny bilmeýärmişik dost, şu boýda şu jire şi, dogry dälmişik, mundan beýläk şuny etmäýli. Näme sazly salamlaşmaly. Iňki gawusy şo. Aýda-ýylda bir ussadyň, tagsyryň elini ogşanyň bilen, ýa saňa diýsem maňlaýyny ogşanyň bilen, munda-da bir günäkärçilik ýok musulman dogan. Ýa öz barahym gyzyňdyr suratynda seferden gelende barahym ogşanyň bilen elinden bir zadyndan yzat ýok. Emma galan suratlar musulman dogry däl. Musulman dogan dogry däl. Ondan soňra bir ýaňky bir gürrüň bar. Şu günki gün biziň mantagamyzda her jumgada biri gürrüň berende, O, sepe çekip-de bar ahym, elinden ogşap tagsyryň. Saňa diýsem, mundan baran adamdy elinden ogşap. Küllen şuny türkmen säde bir däp edipdirler, bilýäňmi? Bir däp edipdirler. Pygamber aleyhisselam tertibinde şu ýok musulman dogan. Tertip ýaňsyn-da elinden ogşalan wagt bolupdyrlar. Onuň muşkili ýok. Ejaza ýok dä hadysde. Emma şu tertibi ki biziň aramyzda tutupdyrlar, musulman dogan şu tertip bar ahym, sünnet tertipde ýok. Bir zada ejaza beripdirler bir zada. Eý sen şu namaz okymana ejaza beripdirler. Şuň rekedini kän etmäne, azaltmana ejaza ýok-da. Eý şu pygamber sallam öz aýdan ýalak, şerigatyň aýdan ýalak etmeli-la. Bile musulman dogan şähde gonjaýyş bar sen aýda ýylda bir wagtda bir Ullakanrak tagsyrlaň, ussatlygyň bar ahym, elinden ogşanyň bilen bar, ýa seni tutup maňlaýyndan ogşanyň bilen munda bir günäkärçilik ýok. Emma şu tertibi ki biziň aramyzda düzüpdir, her jumgada baryp elinden ogşamaly, aýlanyp durmaly, ho, sefe durmaly, falan etme musulman dogan, bu tertipler bar ahym şerigatda bir gelşikli zat däl, dogry zat däl musulman dogan. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.